Namart kimdir biler bolsaň, ne diýseň diýer baş üstüne. Namart adam men taňdaýyn saňa diýipdir. Näme diýseň çeşim diýip aýdar. Namart kimdir biler bolsaň, ne diýseň diýer baş üstüne. Azmaýaşny kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstüne. Bir ymtahan edeýin diýseň, asyl işe tapylýan nädir şol adam diýipdir. Ynsaply ilden ýarakmaz, Akyl adamlykdan çykmaz, Bi sözüm heýwana ýokmaz, Adam saklar guş üstüne diýýär Magtymguly işan. Meň aýdýanym, heýwan ýaly adamlara ýokup ýörmez, çyn akyl ynsanlar gulagynda saklar bi kesi. Çyn akyl ynsanlar saklar bi kesi. Ynsaply ilden ýarakmaz, ynsaply adam ilden çykmaz, amal etmeli bolsa, kömek etmeli bolsa, garyp-gasar gözlemeli bolsa, okuşmaly bolsa, näme etmeli bolsa orta düşer. Akyl adamlykdan çykmaz, çyn akylly adam ynsanyýetden çykmaz. Bi sözüm heýwana ýokmaz, adam saklar guş üstüne. Allah Tagala jaýyn jennet etsin Magtymguly şanyň. Bi aýtýan keplem ýene heýwan adama ýokup bermez. Bi näme diýer, el çek diýer. Çyn ynsan adam bi altyn kepler gulagynda saklar, bi akyl kepleri, bi magyz kepleri, bi iman kepleri kalbynda saklar. Eý dost ikimiziň gürrüňimiz. Amal etmeli, yhlas etmeli, harç etmeli ýerde Hudaýyň ryzaýeti bar ýerde harç etmeli.